الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 25-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Sahabaýy kiramlaryň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň fermany bilen Museýlime-i Kezzabyň mukabalasyna jihad edip we onuň leşgerlerine özüne şikest berip, Yslamyň baýragyny mantykaý Ýemamada serbulent edeniniň wakyasy beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu haýsy mantykalarga ki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu mukarrar edipdi, iberipdiler. Ol mantykalarda murteddinler bilen mukabele edip, jihad edip, olarga şikest berip, Islamyň baýragyny serbulend edip, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň fermany bilen Medine-i Munawwerege teşrif getirdiler. Bilahyra bazy iştibahatlar ki orta gelente olar hal bolup, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň baraaty izhar bolup, We mahkeme bolandan soň, faýsala bolandan soň, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny 13 müň nefer muhajir we ensar sahaba-i kiramlaryň leşgerlerinden, mujahitlerinden Berip, teslim edip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny 13 müň neferi mujahidinler bilen Museýlime-i Kezzabyň mukabalasyna Ýemame diýen mantykaga iberdi. Kablan eşitdiňiz ki, Museýlime-i Kezzab zamany jahiliýetde hem bir kahin, palbin, Jadygär, şaýyr we bir mekgar u aýýar şahsyýetdi. Köp bela merdimlere frip berip, merdimleri aldap, aýandalardan, gaýyplardan ýalan habar berip, merdimleri özüne mu'takyt edip, ýoldan çykarandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zamanasynda Bazy rowaýatlarda gelýär özi hem bir jemagat namaýandalar bilen bile gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge mulakat etdi, duşdy. We pygamberlerimizden takaza etdi ki, Sen Kureýş kowmuň pygamberi we men kowmy Rabi'a Kawmy Beni Hanefiýa mantykaý Ýemamanyň pygamberi bolýan, maňa Arabyň ýarymyny berginiň Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň elinde bir daragtyň çybygy bardy. Pygamberlerimiz aýtdy ki, men saňa mana şuny hem bermeýärin diýdi. Çünki serzeminiň padyşahat-u mülkiýeti Allah subhanahu we taalaň ygtyýarynda. Allah subhanahu we taala her kimi ki halasa waris aýlandyrýar. Men saňa paýgamberligi, kowmy, milleti taksym edip bilmeýärin diýdi. Bazy rowaýatlarda gelýär ki, Museýlime Kezzap namaýandasyny iberipdi we bir mektup ýazyp iberipdi ki, öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Bil-ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fanydan rehlet edenden soň, muňa bir zahyry ýagşy çans barabar gelip, köp bela merdimlerini öz daşyna üýşürdi. Takryban 40 müň nefer leşger munuň daşyna üýşüp, amadabaş boldular yslamyň mukabylasyna uruşmaklyga. We başga hem köp bela himaýatgärleri araplardan we mantyka Ýemama we onuň girdu-nawahylaryndan bardy. Bil-ahyra Museýlime-i Kezzabyň hem tesmimi bardy ki, Medine-i Münewwerege hüjüm etse. Amma ondan owal Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny emir-i leşger mukarrer edip, 13 müň nefer Ansar we Muhajirin sahabai kiramlardan bularga berip, Museýlime-i Kezzabyň mukabylasyna iberdi. We bu leşgeri islamyň içinde Jelilülkadr buzrugwar sahabai kiramlar hem bardy we sahabai kiramlaryň huffazy Kuranlary hem bardy. Ansar sahabalar, muhajir sahabalar, tabiinler we köp bela Allah subhanehu we taalanyň şirleri, dini yslamyň fidakarlary, wepadarlary bardy bu leşgeriň içinde. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu sene on birlenji hijri Zulhijje aýynda, Zulhijje aýy gurbanlyk aýyň awwalynda Medine-i Munawwaradan 13 müň nefer leşger bilen Mantyka-i Ýemmama Museýlime-i Kezzabyň mukabylasyna hereket etdi. Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu ta Seniýetul Wedaa çenli bular bile bile gapdalynda nesihat edip, adaby saparlary we hamçynan emirligiň şeraitlerini beýan edip, towsiýe edip, meşwere berip we her kança Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň zehniýetini puhtalap, Bulara Hudaýaryň aýdyşyp iberdi. Kança nesihatlar etdi. Ol nesihatlaryň içinde birisi şuldy ki, Eý Halyt, sen niýetiňi saflagynyň. Sen saýfun min suýufillah, Allahtagalanyň gylyçlaryndan bir gylyç diýip Pygamberi Huda saňa lakap berdi. Şol jähetden sen halys Allahtagalanyň ryzalygy üçin Allahtagalanyň dininiň baýragynyň serbulentligi üçin jihad etgini, magrur bolmagynyň, niýetiňde galatlyk bolmasyn, niýetiň saflygynyň we öz matahtlaryňa ýagşy nazarat etginiň, öz esgerleriňe, neferleriňe ata şekilli mähriban bolgynyň we şul neferleriň içinde senden ýaşuly sahabaýy kiramlar bar, bulara ehtiram etginiň. Bulardan meşwere algynyň we bularga edep etginiň, wagty ki duşmanyň mukabylasyna bardyň, Keennehum bunýanun marsus, ki Allah subhanehu we taala Resulullanyň şagirtlerini taryp eden, gurşundan gurşalan ymarat ýanak, Saflaryny pugtalap, her kança duşmanyň mukabalasynda mähkem durup uruşýarlar diýip Allah Tagala taryp eden, şol tarypa muwapyk bolup, öz leşgerleriň safyny gurşun ýanak pugtalaganyň diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Duşmanyň mukabalasynda her kança jiddiýet bile durganyň, naýzalaryň mukabalasyna naýzadar mujahytlary goýganyň, Gylyçlylaryň mukabylasyna gylyçdar müjahitleri goýgunyň, sawary duşmanlaryň mukabylasyna sawarysy bar müjahitleri goýgunyň, pyýadarawyň mukabylasyna pyýadaraw müjahitleri goýgunyň, her kança öz leşgeriňe nazarat etginiň we leşgeriňe ruhyýe berginiň, Ta wagty ki Allah subhanahu we taala. Fath-u nusrat-u kamýaplyk bermese, ýa jamy şahadaty noş etmeseň yza gaçmagynyň diýdi. Subhanallah diýip Allahu Ekber. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bu nesihatlary eşidip, Semi'na we ata'na diýdiler, Ýa Amirul Mu'minin, nesihatleriňizi eşitdim we bejanu dil itaat ederin inşaallahul aziz diýip wada berdiler. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu dua berip, bulary iberdi. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu sahabai kiramlary we leşgeri islamy kyýadat edip, bularyň öňüne düşüp alyp gitdi. Muhajirin sahabalaryň baýragy Hazreti Salim razyýallahu taala anhuň elindeti, Ansar sahabalaryň baýragy Sabit ibn Kaýs ibn Şammas razyýallahu taala anhuň elindeti, ittifak we ittihatlyk bilen we her bir mujahitleriň özi öz kumandany jeňleri, emir leşgerleri bilen gurup-gurup, jemaat-jemaat bolup, Allatanyň ryzalygy üçin diniň, yslamyň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir sersaktaryn duşmany Museýlimeý Kezzap ki 40 müň nefer leşgeri öz daşyna jemläp, yslamyň mukabylasyna bagawat edip duran zorgöý, zalym, hyýanatgar, murtat, jabyr, sitamgeriň mukabylasyna bularynyň özi ykdam etdiler we jihada amadalyk alyp hereket etdiler. Wagty ki Mantykaý Ýamama bir günlük ýol galypdy. Şo ýere ýetişen pillasynda Museýlimeý Kezzap bul habary eşidip, öz leşgerleriniň içinden bir ketdeken kumandany Mujaa binni Murara diýerdi. Muňa 60 nefer mujahhaz neferleri berip aýtdy ki, Sen baryp, Medinäniň ýollaryny kontrol etginiň we eger musulmanlar ýakyn gelmedik bolsa gaýdyşyňda Beni Süleým kabylanyň üstüne hüjüm edip, şebihun urup, çünki ol bizleriň duşmanymyz bolýar, olar musulman bolupdyr, Olar wapas Yslamyň baýragynyň aşagyna dahyl bolupdyr. Şol jähetden olardan intikam alyp gaýdyň we şebhularyň ketdelerini katl ediň, esir ediň, maly-ganymatlary alyp we mantykalary hem berresi edip gaýdyň diýip Mujaa binni Murarany 60 nefer bilen habargirlik üçin Museýlimeý Kezzap iberipdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri yslam bilen bir günlük ýakynda barypdy Mantykaýy Ýemamana. Şo ýerde leşgeri yslamyň mukaddimatul jeýşi alda iberen leşgerleri Mujaa ibn Murara bilen ýolukdy. Bil-ahyra Mujaa ibn Murarany bular muhasyr etdi. Uruş boldy ortasynda. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň neferleri Mujaa ibn Muraranyň 60 neferini katl edip özüni hem destgir etdi Allahu Ekber diýen bawazy bilen. Özüni hem daňyp Halid ibn Welid razyýallahu anhuň ýanyna alyp geldi we aýtdy ki, Bizler mantykalary berresi etmeklik üçin çykypdyk, Musaýlime Kezzabyň mana şol leşgerlerine ýolukdyk we bulary masyr etdik, katl etdik we bularyň ketdesi Mujaa binni Murarany destgir etdik diýdi. Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň özi Mujaa binni Muraradan bir azrak sowallar etdi. Sowallaryna jogap berdi we bul jogaplardan maglup boldy ki bul musulman däl ekeni. Amma Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu sahabai kiramlaryň meşweresi bilen şuny maslahat bildiler ki muny katl etmeli. Çünki bizden mantyka beletçiligimiz ýok. We Musaýlime Kezzabyň özüni we onuň ketde kumandanlaryny tanymyz ýok. Haýsy mantyka barsak, Şondan sorarys-u, bazy maglumatlary şul Mujaa ibn Muraradan hasyl ederis diýip, Muny öldürmediler we munuň elini mähkem daňyp, birnäçe leşger yslamyň eline berdi, her wagtky zerurət bolan pillasyny meniň ýanyma alyp geliň, bolmasa muny wagtynda nan berip, wagtynda suw berip, taam berip, gapdallaryňyzda saklaň diýdi. Mujaab ibn Murarany öz ýanlaryna öldürmän aldylar. Bilahyra ýene aga tarap hereket etdi. Ýamama diýen mantykada Musaýlime Kazzabyň galasynyň ýakynynda bir belentlik bardy, bir depe. Çägäniň depesi, ki daş-töweregi howar meýdandy. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz leşgerleri bilen şol depä baryp, baryp çykyp, baýragy we urdugany şo ýerden gurdular. Subhanallah diýme awazy bilen. Wagty ki, bul habary Musaýlime Kazzabyň özi eşidip, buny hem öz neperlerini amada-baş edip, 40 müň neferi musallah edip, We şähri Ýamamadan daşary çykyp, şähri Ýamamadan daşarda bir galasy bardy, bul galanyň adyna Kalaýy Hadikatur-Rahman diýerdi. We kop belan tejhizaty nizamylaryny bul galanyň içine getirip, galadanam azrak ötüp, Musaýlime Kezzabyň özi 40 müň nefer leşgeri bilen urduga burdy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu 13 müň nefer mujahid bilen. We munuň mukabylasynda Musaýlime-i Kezzap 40 müň nefer leşger bilen urdugah gurdy. Bilahyra, ertiriň wagtynda uruş we mukabyla şuru bolmaly boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri Yslamyň saflaryny barabarlady. Amma Uruş şuru bolmazdan öňki gijesinde, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bazy neferleri Ýemamanyň şäherine, gyşlaklaryna iberdi ki, baryp görüň eger mantykada musulman bar bolsa, serdarlardan kaýsy birisi musulman bolsa, gelsinler we maňa duşsunlar. Lekin soň uruşyň arasynda galyp eger katl bolsa bizlerden görmesinler diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň neferleri hufiýe baryp, gyşlaklara, şäherlere habar berdi. Bu habary eşidip, üç nefer mantyka Ýemamada kowmy Beni Hanefiýeden ketde-ketde serdarlar bardy, bular musulmandy, pygamberlerimize iman getirendi we Musaýlime Kezzaba muhalyfdy. Bular habar tapdylar dänigim, gijäniň ýarymynda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň leşgerlerine gelip, Hazreti Halid ibn Welidiň urdugasyna gelip, Halid ibn Welid razyýallahu anhu mulakat etdi, duşdy. Zyýad ibn Lubaýt diýerdi, Umaýr ibn Ýeşkur diýerdi we Sumama ibn Asal diýerdi. Şul üç serdaryň özi musulman we kowumlarynyňam bazysy musulman we bazysy Musaýlime-i Kezzaba taby bolan şul halatda te gelip Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuga aýtdylar ki, Bizler musulman, imanymyzdan, islamymyzdan gaýdamyz ýok. Bizler istikamat edip otyrys. We kowumlara bolança nesihat etýäris. Amma Musaýlime Kezzabyň mukabalasynda bizler uruş edip bilemiz ýok, çünki bizler zaif diýdi. Amma siziň geleniňizi eşitdik. Gaty hoş bolduk. We size mulakat etmäne geldik. Öz imanymyzy, yhlasymyzy, musulmançylygymyzy izhar edip, Leşgeri yslamdan difa etmeklik üçin siziň ýanyňyza geldik. Nämeiki meşwere berseňiz, nämeiki wezipe berseňiz bizler hyzmatda diýdi. Subhanallah diýiň awaz edip. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu bularga haýra-makdam aýtdylar we teşekkürbat aýtdylar. We bularga wezipe berdiler ki, sizler şundan pes gidiň. Kaýsy kowumlaryňyz ki, Musaýlime-i Kezzabyň leşgerine goşulan, şoňa iman getirip, şoňa ummat bolan, şolarga dawat beriň. Ta ertire çenli. Ertir uruş şuru boljak billasynda kança neferi ki, wapas aýrylsa, olary hem. we öňki musulman neferleriňizi hem alyň dänigem, leşgeri yslama gelip goşulyň diýdi, Subhanallah diýiň awazy bilen. Bil-ahyra bul üç nefer serdaryň özi, Zyýad ibni Lubaý, Umaýr ibni Ýeşkur, Sumama ibni Asal, bul üçüsi gije baryp, kowumlaryna habardarlyk berdiler ki, Halid ibni Welid Yslamyň şiri, Allahtaganyň gylyjy, Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhu farmany bilen we Jelilül-Kadr buzrugwar sahabalar bilen Museýlime-i Kezzaby ki hemmäňiz tanýarsyňyz onuň ýalançylygyny. Onuň pygamber däldigini bilýärsiňiz. Madem şonuň gepine yşanyp ýörsüňiz, munuň mukabylasyna jihad etmäne geliň. Eger sizler özleriňizi munuň safyndan aýyrmasaňyz, özleriňizem halak bolarsyňyz, hanawada we familleriňizem halak bolar. Din-u imanyňyzy hem elden berip, dünýä we ahyratyň tabalygyny, halakatyny özleriňize satyn alarsyňyz. Hala hem wagty özleriňizi duşmanyň safyndan juda ediň, Museýlime-i Kazzabyň safyndan juda ediň. Edip bilseňiz-hä leşgeri yslama baryp goşulyň, eger goşulyp bilmeseňizem bir gapdalda bir künjekde alaýja, alaýda oturyň ki, ýene sizlerge Museýlime-i Kazzabyň odundan sizlerge hem ýetişmesin. Onuň oduna sizler hem ýanamaň. Bil ahyr, bul üç nefer moýsefiliň dawaty bilen köp bela kowumlar Museýlime Kezzabyň safyndan gaýtdylar. Bazylary gelip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň leşgerlerine goşuldy we bazylary hem famillerini aldylar däni bir göşä çykyp gitdiler, ta ki uruş halas bolynçan mantykany goýbaraly terk edeli we ondan soň geleris diýip. Bil-ahyra Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgerleriň saflaryny amada-baş etdi duşmanyň mukabylasyna. Museýlime-i Kezzap hem öz leşgerlerine iki neperi emir leşger mukarrer etdi. Rijal ibni Anfawa diýerdi, birisiniň adyna, ki kablan munuň tezekkury öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy, pygamberlerimiz tarapdan namaýanda bolup gaýdyp, Museýlime-i Kezzabyň ýanyna gelip, murted bolup, Museýlime-i Kezzaba taby bolupdy. Rijal ibni Anfawa. Leşgeriň ýarymynyň ygtyýaryny 20 müň nefer leşgeriň muňa berdi. Musgam ibn Tufaýl diýerdi, ýene bir ketde serdary bardy, ýarym leşgeriň emirligini oňa berdi. Sizler ikiňiz 40 müň nefer leşgeriň emiri we sizler duşmanyň mukabalasynda mukawamat ediň, uruşyň, difa ediň, öz hakyňyzdan, öz milletiňizden, öz izzet-u abraýyňyzdan diýip olary götergiläp, Hadykatur-Rahmandan daşary çykaryp, bularga urduga urduryp we bularyň saflaryny barabarlatdy. Emma Museýlime-i Kezzabyň özi şu bagyň içinde haýsy bir mahfuz otakda çykan ýokdy, şo ýerden durup kumanda berýärdi, ferman berýärdi. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri yslamyň saflaryny barabarlandan soň, Duşmanyň mukabylasyna elan etdi ki, Ýa Kerimi okyp musulman boluň we ýa sulha, jizýä amada boluň we ýa uruşa amada boluň. Bular aýtdy ki, bizler uruşa amada diýdi. Bil-ahyra uruşyň özi ertir bada şuruw boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň leşgerleri leşgeri yslamyň her birekleri bir hefteden bäri aç şirler şekilli 40 müň nefer duşmany kuffaryň üstüne topuldylar. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Şu rakam gumsan uruş boldy. Ki bilkul garjaşyp gitdiler. 13 müň neferiň özi. 40 müň nefer leşgeriň içinde şu rakam garjaşdy. Her bir neferiň özi onlarça nefer bilen mukabyl etýärdi, Subhanallah diýiň awazy bilen. Hyla-ha uruş boldy. Ta giçki peşine çenli biduni taam, biduni suw. Şu rakam bir gaty uruş boldy. Ki şu rakam uruşyň özi hala çenli duşmanyň özi gören ýokdy. Şu rakam gumsan uruş boldy. Amma. Allah subhanahu we taalaň fathu nusraty ki duşmanlaryň öz içinden şu üç nefer serdaryň özi bular hem öz neferlerini jemläp aýny urşuň halatynda kömege ýetişdiler. Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu birnäçe jemaat-y sahabaýy kiramlary yzyndan kömege iberipdi ki, Halid ibn Welidiň neferi kem, duşmanyň neferi nihaýat zyýat, ýene bularyň ol akyp-nişinlik edip, şikeste muwajeh bolamasyn diýip. Allah tagalaň fathu nusraty asmandan geldi. Halid ibn Welid razyýallahu anhuň Yz tarapyndan Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhu kömege geldi. Al tarapyndan duşmanyň öz içinden üç nefer serdar tamamy leşgerlerini jemläp bular kömege geldiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahyra giçki peşine çenli gaty uruş boldy. Sahabaýy kiramlar şunça-ha fidakarlyk görkezdiler ki, hiç haýsysy akyp-nişinlik eden ýokdy. Yza dönüp gaçan ýokdular. Safyň haýsy bir ýerinden bir azrak şikest geljek boldy. Halid ibn Welid razyýallahu anh şo ýere baryp, belent owazdan gygyrdy ki, Ensar sahabalar, muhajir sahabalar we her bir kowumyň ketdeleriniň adyny tutup aýtdy ki, her kim öz neferiňizi aýryň diýdi. We her kim öz neferiňizi aýryp, alaýda mantykada uruş ediň. Men haýsy mantykadan nukdaýy zofyň barlygyny, haýsy mantykadan şikest gelendigini bir bileýin, haýsy musulmanyň bigaýratlygyny bileýin diýdi. Allahu Ekber diýip owazy bilen. Wagty ki, bul habary eşidenden soň, sahabaýy kiramlaryň her haýsylary öz jemagatlaryny pugtaladylar, öz neferlerini mähkemlediler we öz duşlarynda gurşundan gurşalan diwar şekilli mazbut-u mustahkem bolup durdular. Bir günde ta giçki peşine çenli 40 müň nefer leşgeri murteddin-u kuffarlaryň 21 müň neferini resili jähennem etdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. 21 müň nefer leşgeri küffardan katl boldy. 700 nefer sahabaýy kiramlardan şehit boldy. We 360 nefer ensar sahabalardan we 360 nefer muhajir sahabalardan we galany hem tabi'in leşgeri islamlardan şehit boldular, jamy şehadeti noş etdiler. Bil-ahyra sahabaýy kiramlaryň özi özüni Hadikatur-Rahman baga çenli ýakyn ýetirdi. Duşman akyp-nişinlik etdi. Duşman şikest diýdi. Duşman firar boldy. Mahkam ibn Tufaýlyň özi belent owaz bilen gygyrdy ki, O merdemler! O leşgerler! Şähere tarap gaçmaň! Baga dahyl boluň, bagda tejhizat-y nizami bar. Bagda köp mazbut-u mustahkem seňger bar, baga giriňler derwezelerden diýdi. Munuň owazyny eşidip, Hezreti Abdurrahman ibn Ebi Bekr, Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhuň ogly, şir şekilli munuň üstüne hüjüm etdi. Mahkem ibn Tufaýly tapman ýördi, ki bularyň kumandany haýsy ýerdeka? Wagty ki owazyny eşidenden soň üstüne hüjüm etdi. Bardy danigem, biraý rast Muhkem ibn Tufaýly gygyran ýerinde baryp katl etdi, Allahu Ekber diýen owazy bilen. Galan leşgerler. Hadikatur-Rahman diýen Museýlime Kezzabyň bagyna dahyl boldy. Derwezeleri çep tarapdan bentlediler. 21 müň nefer mürdeleri meýdanda galdy. Tamamy tejhizat-y nizamileri meýdanda galdy. Sahaba-i kiramlar mal-ganymata garaman, baga tarap hüjüm etdiler. Haýsy tarapdan barsa bagyň derwezesi bentdi. Içerden otlar taşlanýardy, küýzeler doldurylyp. We her kysym içeri tarapdan musulmanlaryň üstüne andak bolýardy. Emma sahabaýy kiramlar gaty bularynyň özi istikamat görkezdiler. Bilahyra bagyň hiç derwezesini açyp bilmedi. Sahabalaryň içinde bir nowjawan sahaba Berra ibni Malik diýerdi. Bularynyň özi aýtdy ki, Men şu gün istişhady etjek diýdi. Öz janymy Allanyň ýolunda gurban etjek diýdi. Meni palahmana taşlabam bolsa şu bagyň içine tarap atyňlar diýdi. Allahu Ekber diýip owazy bilen. Sahabaýy kiramlar Hazreti Berra ibn Maliki bir derwezäniň ýanyna alyp baryp, bir suparyň içine taşlap, 20-30 naýzany aşagyndan dürtüp, naýzadan göterip, bagyň haýatyndan içeri tarap taşladylar. Allahu Ekber diýip owazy bilen. Berra ibn Malik razyýallahu taala anhu bagyň içerisine tarap düşüp, ýekeje özi sagatlar mukabele edip, bagyň derwezesini sahabalara açyp berdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Bul taryhy wakyasy. Taryhyň aguşynda hala çenli sabyt ki bizleriň islamymyzda şunakan fidakarlyk görkezen, wepadarlyk görkezen, fidakarlyk görkezen bizleriň jowanlarymyz bar. Bizleriň jowan aslaflarymyz bar. Bizleriň jowan sahabalarymyz bar. Istişhady eden, janyny gurban eden, Ýüzlerçe naýzanyň ujuna münüp, duşmanyň kalbyny öldürip taşlan, duşmanyň derwezesini bölek-bölek edip musulmanlara açyp beren Subhanallah diýip awazy belent. Bil-ahyr derwezäni açdy, açan ugra leşgeri yslam içeri tarap dahyl boldy we içeri girenden soň gumsan uruş Hadykatur-Rahmanyň içinde şuruw boldy we tamamy bagyň derwezelerini açdylar, leşgeri yslam bagyň içine mükemmel dahyl boldy Subhanallah diýip awazy belent. Wagtymyz korra boldy. Birazjak wagtyňyzy zyýatyragam aldyk. Ýürekler joşa gelýär. Bul wakyalary aýdan pilläsinde, eşden pilläsinde Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabaýy kiramlaryň, moýsefitleriniň, jowanlarynyň, aýal we erkekleriniň bul döken ganlarynyň, bul beren gurbanlyklarynyň, bul eden fidakarlyklarynyň ýadyny zinde edip, her bireklerimiz dinimizden, Kuranymyzdan, imanymyzdan, mesjid-u medreselerimizden, Pygamberimizden ta ahyry katraýy hun difa etmeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.